Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleyijileri. Siz Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna yerleşdirilen arheolog tarihçi Bäşim Ana Gurbanowyň makalalar toplumundan Beýik Selçuklar döwletiniň tarihinden Selçuk döwleti döredilýä we Muhammed Togrul we Mälik Şanyň hökümdarlygy atly bölümlerini dinlediňiz. Häzir bolsa biz size Sultan Sanjar atly bölümni getirýäs. 1096-njy ýylda Sultan Berkyark özüniň ögey dogany Sanjar Mäligi Arslan Argunyň garşysyna Horasana ýörüşe ugradypdyr. Sanjaryň ejesi 10-njy asyryň şahyry Muizziňiň eserleriniň birini ol Täç ed-Din Hatyn ýyly atlandyrylýar. Ýöne ol diňe şahyr tarapyndan ýatlanylyp, Orta Asyr çeşmelerine geljekki sultanyň ady geçmeýär. Berkyark Sanjar şinni 11 ýaşynda Horasanyň welisi edip belleýär. Oň wezir hökmünde Abul Fatih et Toğraý tasdiklanylyp, atawegi bolsa emir gomaç bolupdyr. Sanjar Mäligiň Horasanyň hökümdary edilip bellenilmegi, ülkede hutbanyň okulmagy we ýokary häkimiýetiň beýleki atributlarynyň girdilmegi, Demirgazyk günnögür Eýrany we Orta Aziýada Selçuklaryň doly gözegçiligini aňlatmaýady. Sebitde ýagdaý durnuksuz we Begdada separatçy meýillen güýçlenmegi bilen häsiýetlendirilýärdi. Şol wagtda Amy derýanyň aşaklaryna baý ekarançylyk oazisi Xarezmda ýagdaý çylşyrmlaşypdy. Bu ýerde Gudan we Ýarykdaşyň baş tutanlygyny Sultan Berkyarga garşy gozgolaň turdurdy. Sultan gozgolaň basyp ýetirmek üçin Dätbek hawaşy ugratdy. Ol gozgolaň hüttesinden geldi. Şondan soň Berkyark Xarezma tä hökümdary Selçuklaryň tabynlygyny Anuşteginiň ogly Kutbeddin Muhammedi belledi. Şoň bilen baglykda 1097-nji ýyldan Xarezmiň iň soňky sultanlary Anuştegenliň häkimligi başlandy hemde 1237-nji ýylda Celaleddin Meňwurnyň wepat bolmagy bilen tamamlandy. Kutbeddin soňlugyny Sanjar häkimiýet başyna gelenden soň 1118-nji ýylda täzeden tasdiklanyldy. Dätbek hawaşyň Horasanyna separatistik hereketi basyp ýatyrmagy oň goluny tutuş Horasanyň jemlenmegine getirdi. Ol 1100-nji ýylda iki ögey dogany Berkyark we Muhammed Taparyň arasyndaky häkimiýet urundaky görüşde gatnaşdy. Berkyark öz garşydaş tarapyndan çympytryk edilenden soň Dätbek hawaşa ýörüte nama ugradyp kömek sorady. Wakalyň şeýle bolmagy Horasany zor bilen eýelääne täze geljekki öwrülüşiklere ýol açdy. Ýöne oň garşysyna balykda bolýan Mälik Sanjar öz goşunyny sürdi. Dätbek hawaş bolsa pursatdan peýdalanyp Ismailetlerden toplanan 15.000 atly, 5.000 piýada goşuny baş bolup Berkyark bilen birleşmäge ugrady. Ismailetler şaýlan aýrylan dini toporlanşygy bolup, oň türkmen halkynyň orta asyrlardaky taryhy öwrenilmän gelinýär. Şunlukda garşydaşlaryň arasyndaky aýgytly sögüş Nuşan owasyna bolup geçýär. Sanjaryň ýygynyň çep ganatyna bozguş, sagyna Gunt oguz we merkezine bolsa Emir Rüssem baştonlyk edipdir. Netijede sultanyň goşuny ýeňlişe sezewar edilip, Dätbek hawaş ýesir düşüpdir. Berkyark bolsa gürgeni, onuň bolsa damgany gaçmaga mejbur bolupdyr. Nuşanaky ýeňiş Sanjary oň Horasanyna ýeketäk hökümdar bolmagyny getirýär. Sanjary özüniň häkimiýetini Demirgazyk Eýranyň geň territoriýasyny we Orta Aziýanyň günwatar vilayetlerini berkileşdirmek müýesser bolupdyr. 1102-nji ýylda Sanjary garşysyna Garahanyly hökümdar Kadir Han Jewrail çykypdyr. Ol Sanjaryň Bagdada gitmeginden peýdalanyp, öz uly goşuny bilen Horasana çözup giripdir. Emma Sanjar Irakdan dolanyp gelip Kadir Hanyň goşunyny dargadypdyr. Ýörüte ugradylan topar bolsa ony awy şikara çykan wagtyna tutup getirip jedalandyrypdyr. Sanjar Merivdaky öz ýegeni Garahanyly Arslan Han ibn Süleýmany Balha çagyryp Samarkanda hökümdar belläpdir. 1104-nji ýylda baglaşylan şertnama laýyklykda Sanjaryň adyna hutba Horasanyna, Gürgenine we Maverennahyryda okulypdyr.
Xarezmam şol wagtlar täze dören Günnogor Seljuk sultanlygyna garaşly bolupdyr. 1117-nji ýylda Sanjary Gaznan hökümdarlygyny boyun egdirmek hemde tawinlik salgydyny töletmeklik başardypdyr. Sanjar Gaznalyň sultany Arslan Şanyň we oň dogany Mälik Behram Şanyň arasyndaky içki uruşlardan peýdalanypdyr. Behram Şa Horasana gaçypdyr we Sanjaryň goşunynyň kömegi bilen häzirki Kabulyň çäklerini çözup giripdir. Şol ýylyň fevral aýynda Şabahar çölüne Arslan Şanyň goşuny Sanjar tarapyndan çympytyrak edilipdir. Sanjar we Behram Şa Gazna şäherine giripdirler hemde uly oljany, parçalary, altyny, gymmat baha daşlary, müşk anbarlary, pilleri, gylýallary, düýeleri, gatyrlar alypdyrlar. Bagdatda Sultan Muhammed Taparyň Sanjaryň we Behram Şanyň atlaryna hutba okulypdyr. Seljuklary taryhda ilkinji gedek Gaznalylar döwletini süzereniteti ýaýratmaklyk meýesser edipdir. 1118-nji ýylda Seljuklaryň beýik sultany Qiyas ed-Din Muhammed Tapar aradan çykdy. Oň mirasarlygyna Mughis ed-Din Mahmud saýlandy. Irak sultanlygynyň täze hökümdary Sanjardan her ýylky salgydy hemde ol tarapyndan eýelenen mazendarany azad etmekligi talap etdi. Sanjar bolsa özüne uğradylan nama jogap hökmünde goşunlaryny reýe sürdi. Emma harby piller bilen berkidilen türkmenlöň goşuny özüniň azlygyna garamazdan Save diýen ýerde ýeňiş gazandylar. Söwüşden iki tarap bilen gepleşikler başlandy hemde parahatçylykly şertnama baglaşyldy. Netijede Mughis ed-Din Irak Seljuklar döwletiniň hökümdary bolup galmak bilen Mahmud Sanjar ýokary hökümdar hökmünde ikrar etdi. 1120-nji ýylda täze Bagdad halifi El-Mustarşid şertnamany tasdiqlady hemde şol wagta çenli emele gelen iki Irak we Horasan sultanlyklaryny kanun taýdan berkitdi. Orta Asyryň Günnogor taryhçylary Muiz ed-Din Abul Haris Sanjaryň adyny hutbanyň Kaşgardan we Maverennahyrdan Yemene, Anadolu'nun Kavkaza, Mekke, Omana we Mekrana çenli okulanlygyny tasdiqlaýarlar. Sultan Sanjar oğuzlaň köni şöhradyny galdyrmak üçin oğuzlaň goşuny iki kanata bölmekligiň däbini girdiýär. Çep kanata gaýy we bayat, sağ kanata bayanlar we peçenek kabylalar baştonlyk edipdirler. 1132-nji ýylda ol Qarahanyly, 1136-njy ýylda bolsa Gaznaly hökümdarlar doly boyun egdiripdir. 1140-njy ýylda Seljuklar imperiýasyna ýene-de Azerbaýjan, Persiýa, Tatarstan, Irak, Seýistan, Kerman, Oğanistan, Kaşgar we Maverennahyr goşulypdyr. Döwletiň esasy Horasan hasaplanyp, merkezi Merv şäheri bolupdyr. Haçanna Sultan Günnogorda ýörüş wagtynda bolanna Bizansiýa imperatory pursatdan peýdalanyp Anadolu'a çöldüpdir. Ören köp ýesirler alypdyr. Sultan bolsa imperatora ören gazaply nama ýollapdyr. Egerde sen hemme ýesir musulmanlar derri goýbermeseň, onu ýurtlaň we halklaň hemme güýji Bizansiýa çöldüp girer. Bu ýörüşde biz hiç kime ýesir almaz. Imperator gorkusyna ýesir düşenleri öz raýatlaryna çalşypdyr. Hemde sultanyň ilçilerini iki döwletiň arasynda mundan beýlek parahatçylygyň boljakdygyna kepil geçipdir. Görünüşi ýaly sultan meseleni gyljaň zory bilen çözmän diplomatiýadan hem baş çykarypdyr. 1141-nji ýylda Seljuklaryň mülklerini Günnogor Türkistandan Gara Hytaýly kidanlar çarwalar çözüpdir. Olaň Gurhany Yeldaş öz goşunyna köp türk kabylalary, şol sanyna 50.000 garlyklary birleşdiripdir. Hemde Maverennahyryň ýerlerini sürüpdir. Şol ýylyň 9-njy sentýabryna uly söwüş bolup Sanjar ýeňreşe tedewar bolupdyr. Bu imperiýanyň köp begdadalaryna we emirlerine ilkinji işaret bolupdyr. Sanjar olaň hukuklaryny we ýeňilliklerini giňeldilendigine garamazdan begdadalar aýratyn vilayetleň bölünip aýrylmagynyň we tozmagynyň öňüne alyp bilmeýändirler. Separatçylar öz başlyklyk almak maksady bilen topolonlaň bir näçesini gurnapdyrlar. 1144-nji ýylda Sanjar käbir Oğuz kabilalaryna imperiýanyň iň gowy oazislerinden mülkleri beripdir. Bu köp hudaýly Oğuzlar ozal Sırı derýada ýaşapdyrlar.
Olaň ata-babalary bolsa Seljuklar imperiýasynyň esasyny goýmakda janlaryny gaýgyrmandyrlar. Emma 1153-nji ýylda mülkdar oguzlar Sultan Sanjaryň garşysyna baş göteripdirler. Bey häzirki zaman adalgasyny aýdygda ýurduň içinde tutuşan raýatlyk urşudy. Sanjar iki gezek oguz kabalalaryndan ýeňilipdir. Şol ýylyň Tomsonuna bolsa olar sultanyň özüni ýesir alypdyrlar. Oguzlar Sanjary barykda saklapdyrlar. Sultana muwapyk hemme hormaty goýupdyrlar. Hatta hökümdar diýip ýüzlenipdirler. Ýöne azatlygy goýbermändirler. Sanjar döwletiň dereginiň dargap barýanlygyny öz gözleri bilen görüpdir. Şäherler owalar tozurylypdyr. Köşk saraýlar weýran edilipdir. Haçanna sultana ýefirlikden gaçyp merwe gelmek miýeser edenni, ol eýäm döwletiň ýokdugyny öz gözleri bilen görüpdir hemde 1157-nji ýylda aradan çykypdyr. Musulman dünýäsinde Sanjar keramatly keşiplileň hataryna girýär. Oň ýaşan wagtynda Merw imperiýanyň paýtagty bolupdyr. Merwde günnägörde şol asyryň iň ul kitaphanasy ýerleşipdir. Sanjaryň wagtynda Merwle meşhur tarihçi we geograf Ebu Seyd As-Samani 1113-1167-nji ýyllarda ýaşapdyr. Sultan observatoriýasyna münejjim bolup, beýik şahyr Omar Hayyam işläpdir. Köşkde şol wagtyň meşhur şahyrlar we arymlary Hasan Gaznali, Abd el-Wasi, Emir Muizzi, Ali Auheddin Enwari, Muntajab ed-Din el-Bedi ýaly şahyrlar ýaşapdyrlar we döredipdirler. Sultan Sanjar ýokary çeperçilikli binagärlik dethalaryny ünsäripdir. 10-njy asyryň 40-njy ýyllaryny ol Orta Asyr Merwiň iň ajaýyp dethalarynyň biri kümmetin gurulşyna başlapdyr. Soňlugynda ol kümmetde sultanyň özü jaýlanypdyr we biziň gündemizde Sultan Sanjaryň kümmeti ady bilen bellidir. Sözümüz jemlemezden bellenilmeli delil, sultanyň keşfi dürli ýyllarda almy publisistik we çeper eserlerde janlandyryldy. Munun başgada biziň gündemizde o barada çeper film hem goýuldy. Köp halatlarda sultanyň çeper sujeti salynmagy gowlugyň alamaty. Emma onu tarihi delillen gödük ýoýulmagy welin dowam etdirilýär. Emma ol mesele aýratyn derňeglere münasipdir. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleýijileri, siz Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna ýerleşdirilen arheolog tarihçi Bäşim A. Nurwanowyň 4 bölümden ibaret bolan Beýik Seljuklar döwletiniň tarihinden atly makalalar toplamyny dinlediňiz. Okan Bägul Kakaliba.